Prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýakynda Lewap vilayetine eden sapar döwründe ýollaryň yapylyp hereketin çäklendirilmegi bir göwreli aýalyň hassahana gelip ýetişmändige sebäpli ýolda aradan çykmagyna sebäp boldy diýip Sebitin polisiýa we saglyk bölümlerindäki ygtybarly çeşmelerimiz aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan we ýagdaýlardan ýakyndan habarly saglyk işäri göwreli zinanyň ýoldaşynyň ellerinde can berendigini belledi. Tüy kömögiň barıp bilmänligi sebäpli ýoldaşy öz ulugyny aýalyny bire getirmekçi bolanyny ýolda duran howpsuzlyk gullukları olara ýoldan geçmäge ruhsat bermändir. Türkmenawatly denen çagasyny urmak üçin medisina kömegini alyp bilmän ol we onuň gowrasyndaky çagasy äriniň eline can berdi. Dip saglyk işäri aýtdy. Ýatlasak Türkmen prezidenti 15-nji oktýabrda Türkmenawat şäherindäki Saparmurat Ataýewiç Niýazow adyndaky himiýa zawodunda mineral dökünleri öndürýän toplumyň düýbüni tutmak dawarasyna gatnaşdy. Türkmen medeniýetiniň şekillerinde bu dawara döwlet resmiýetleri, medeniýet işärleri bilen bir hatarda ully kiçili müňlerçe adamyň gatnaşandygyny görse bolýar. Habarçymyz bu dawara münasibetli şäherde köçeleriň we ýollaryň yapylandygyny, howpsuzlyk we polisiýa işärleriniň uluglaryň we piýada adamlaryň hereketlerini ençeme sagytlap çäklendirendigini aýtdy. Şu gedek Türkmenawadyň ähli ýollar diýenýäli ýapyldy. Howpsuzlyk gullukları hatda tüy kömek gullugynyň uluglaryny edaramyzyň awtoparkyndan çykmagy ruhsat bermediler. Şol gün tüy kömegi jaň eden şäherleriň hiç biri medisina kömegini alyp bilmedi. Dip ene Mähri merkezindäki çeşmämiz gurrun berdi. Waka şaýat bolan polisiýadaky çeşmämiziň sözlerine görä, merhum zinanyň adamsy diýdine çöküp, köçäniň yapylmagyna gözegçilik edýän howpsuzlyk işärlerine ýalbaryp, özleriniň ulagyny goýbermegi haýyş edipdir. Ol ýykylyp komitetçiklere ýalbardy, aglady, emma goýbermediler. Olar kiçik köçeleriň arty bilen etrabyň hastahanasyna git diýdiler. Ol ýolu uzadyp etrabyň hastahanasyna gidip barýarka, aýaly elinde can berýär. Olar etrap hastahanasyna baranda Lukmanlar oňa giç galdyň diýip destini yerli polisiýa işgärlerini çagyrýarlar. Dip polisiýadaky çeşmämiz belledi. Ol bu wakanyň ertesi günü raýat eşikli howpsuzlyk işäriniň merhumyň adamsy bilen gurrundeşlik geçirendigini we waka barada hiç ýerde gurrun gozamazlygy berk tawşyrandygyny hem aýtdy. Wakadan bäri howpsuzlyk gullukları onuň öýüni garawullaýar. Merhumyň adamsy prezidenti art etjegini we adalet gözlejekdigini, habar beriş teristlerine BMG habar berjekdigini aýdypdyr. Sondan bäri howpsuzlyk işgärleri onuň öýüne hem baryp, elindäki galan ogluň geljegi we jan saglygy barada alady et. Bir çağan heniz diri, soňa şükür edip ýasy diýip haýwadatypdyrlar. Dip polisiýadaky çeşmämiz gurrun berdi. Adatlyň bu ýagdaýlar barada Lewawyň deýişli häkimetlerinden şolsanda polisiýa we saglyk bölümlerinden şeýlede ene Mähri merkezinden telefon arkaly tesbir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda döwlet ýolbaşçylarynyň vilayetlere edýän saparlarynyň dowamında howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilip, Sebitdäki köçeleriň we ýollaryň aglawaty ýapylýar. Howpsuzlyk we polisiýa işärleri uluglaryň we piýada adamlaryň hereketini ençeme sagytlap çäklendirýärler. Türkmenistanlylar bu ýagdaýlaryň ilatyň gündelik durmuşyna juda yaramaz täsir ýetirýändigini, hususan da saglyk näsazlyklaryndan ejir çekýän raýatlaryň wagtynda hassahana ýetişmegini kynlaşdyrýandygyny ýyllar boýu aýdyp gelýärler. Şuňa meňdeş wakalar uly Berdimuhammedowyň döwründe hem häli şindi bolýardy. Ýöne howpsuzlyk işärleri hemişe bolşýaly bu wakalaryň üstüni ýapýardylar diýip polisiýadaky çeşmämiz aýtdy. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde urlaşýan yerli synçylar sosial ulgamlary türkmen ulanjylarynyň ol ýa-da beýleki sosial ykdysady syýasy habarlary bildirýän reaksiýalaryny synedip ýurtdaky sosial syýasy biparklygyň bozuljak bolýanlygyny öňe sürýärler. Soňky 3,5-10 ýyllygyň içinde kemale gelen ýeti atomlaşdyrylan jemgyýetiň ahyr soňy kim-kimden jewsleşip ysnaşykly bir haly geçip başlanygyny gyllan ýuko
ähtimallyk bilen aýsa bolar diýip yerli siýasy insaýtdy. Söhbetdeşlerimizin käbiri jemgyýetdäki ownamagyň, çüpremegin 90-njy ýyllardan has öň başlananyny we Sowet terbiýesini alan ýolbaşçylaryň bu ýagdaýa siýasy, sosial baha berilmeginiň öňüni alanlygyny belleýärler. Azatlygyň habarçysynyň aýry-aýrylykda gurlaşan syýynçylary soňky döwürde öz ananşýan adamlary bilen atomlaşdyrylan jemgyýet taglymaty barada kän pikir alýanlyklaryny, bu gurrunlaryň köp adamy gyzyklandyrýanlygyny aýtdylar. Yerli syýynçy bu taglymatyň Hatay, Russiýa, Türkmenistan, Eritreýa ýaly bir awtoritar düzgünlüğe, totalitar jemgyýetlere mahsus bolup adamlaryň arasynda keseligini, garzantal ýagdaýda gurulýan gatnaşyklaryň, özara ynanyşmagyň, raýdaşlygyň, maşgalyk we medeni gymmatlyklaryň, umumlyklaryň ýuwulup aýrylmagyny, bir döwlet gödäwçiligi aslyndaky agdalylygy, gorkuýuny aňladýanlygyny belledi. Söhbetdeşlerimizin sözlerine göre 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri dowam edýän bir döwlet gödäwçiligi, diýdim zorluk, islenlik erkin ya öz başlyk çemeleşmek we jemgyýetçilik inisiatiwalaryna ýoguz basyş etmek siýasaty türkmen jemgyýetini Sowet döwründäkiden hem beter atomlaşdyryp häzirki agdalylyga ýa-da bir-birege anamsızlyga alyp geldi. Özüni sosial syýynçy diýip atlandyran söhbetdeşimiz munyň bir näçe sebäbiniň bardygyny we häzirki millilik, watançylyk we patriotizm siýasat diýilýäniň il içinde anamsızlyk döretmekde, siýasy raýdaşlygy ýok etmekde has rol oýnanlygyny öňe sürdi. Watançylyk ruhy we patriotizm siýasaty ady bilen ýurtda hakyky durmasy diýisli, islendik mesele ýa kynçylyk dolulugyna inkar edilip gelinýär. Sol meseleleri gozgamakçy ýa bar bolan kynçylyklary barada aýtmakçy bolan raýatlara 10 ýyllyklaryň dowamında watan dönügi, halk duşmany, ýurduny masgara edici tagmalary dakyldy. Netijede jemgyýetçilikde islendik, hatta iň bir ýönüki meseleleri boýunça hem tanqidi we objektiv pikir ýöretmek we pikir alysmak mümkinçilikleri dolulugyna ýok edildi. Diýip syýynçaýtdy. Onun sözlerine göre bu siýasat jemgyýetde ol ýa-da beýleki meseleleri ara alyp maslahatlaşmak, dürli hili pikirleri bildirmek enniklerini 10 ýyllyklaryň dowamyna gowşatdy we tassan doly ýok etdi. Türkmen jemgyýetçiligindäki siýasy gorkuýunyň, biparhlygyň, özara anamsızlygyň gitdigiçe ösmegi bilen ahir netijede jemgyýetiň iň soňky sütüni, maşgaly bitewiligi we gymmatlyklary hem syýynyp başlatdy diýip söhbetdeşimiz pikirini dowam etdirdi. Iqtisady krizisiň çuňlaşmagy bilen zähmet migrasiýasy uly depkinleri bilen artyp başlady. Netijede ýurdun gur ilatly, köp çağıly, maşgaly gatnaşyklary çuňur bolan Mari, Lewap we Daşowuz vilayatlary agyr iqtisady we durmuş kynçylygyna uçrap, depressiv sebäplere öwrüldi. Maşgalalar bozulup, çağılar bilen ene atalaryň arasyndaky gatnaşyklar üzüldi. Çağılaryň mekteplerde özüni alyp barşy gowşady. Ýaşlaryň arasynda öz-özüne kast etmek, birek-birege bet niýet bilen garamak tendensiýalary gözgörtüli artyp ugrady. Diýip sosial syýynçy meseleniň çuňur we tögerekleýin öwrenilmeligini, emma ýurtda häkimiýetlere degen hiç bir meseleni açyk, metduat arkaly maslahatlaşyp bolmaýanlygyny hem sözüne goşdy. Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan yerli iqtisadçy ýurtda döredilen emeli kynçylyklaryň adamlary pikirlenmäge mejbur edýänligini, olarda başga hiç bir çykylganyň galmanlygyny öňe sürdi. Ýurtdaky iqtisady kynçylyklar, hökümet bilen halkyň arasyndaky sosial şertnamanyň bozulmagy, iqtisadçynyň pikirçe atomlaşdyrylan türkmen jemgyýetini raýat-raýdaşlygynyň kemale gelmegini, raýatlaryň ýurtda bolup geçýän dürli siýasy we iqtisady kynçylyklara biparhlyk bilen nähilem bolsa tanqydy göz bilen garamagyna getirýär. Halk maslahatynda çykyş eden ýaşuly pensiýalary, aýlyklary we kömek pullaryny her ýyl 10 göterim arttyrmak tejribesini ýatyrmagy talap edende türkmen internet ulanjylary online we offline şekilde şol teklibi reddetdiler. Bu adamlaryň arasynda gorizontal gatnaşyklaryň dikelmegine uly itergi berýär.
diýip söhbetdeşmede aýtdy. Siýasyçynyň pikirçe, atomlaşdyrylan diýilýän jemgyýetde ýugoş-ýugoşdan üýtgeşiklikleriň, araýdaşlygyň, erkin söze we hak hukugy bolan küýsegiň artyp barýanlygyny gaty serhesaplyk bilen aýtsa bolar. Cemiyette ahir soňu ýurtda bolup geçen wakalara reaksiýa bildirmek, pikir paýlaşmak we raýdaşlyk görkezmek endikleri kemale gelip başlady. Deyip ol Z nesil diýilýäniň biraz artyk işçenligi, hak hukuk talaplary bilen öz ata-enesiniň neslinden tapawutlanýanlygyny hem sözüne goşdy. Yerli synçylardan tapawutlulukda Ýewropada ýaşaýan we türkmen aktivistleriniň sosial ulgamlarda gurnayan pikir alışmalaryny ýergiderli dinleýän türkmen inженери türkmen jemgyýetindäki raýdaşlyk entek gaty pes ýagdaýda diýip pikir edýär we köpçülikdäki garaşmak pozisiýasynyň ýa-da bütün jemgyýetiň öňünde duran wezipeleri öňe çykan az sanly adam çözer diýip umid etmegiň üýtgeşikligi has uzagy çekdirmek ähtimallygyny öňe sürýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Budapestde paraxçylyk keplesklerini geçirmek üçin duýsuzmaga taýýardygyny aýdyp, sol bir wagtda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putiniň Ukrainadaky 3 ýyldan hem aşy wagt dowam edýän urusy betetmäge meýilligini sübke bildirdi. Men Putiniň häzirlikçe bu ursy tamamlamaga taýýardygyna ynanmaýaryn diýip Zelenski NBC telekanalyna öňünden ýazgy edilen 19 oktýabrda efire berilen söhbetdeşlikde aýtdy. Meniň pikirimçe, belkim ol agresiýa bilen gaýdyp gelmek isleýändir diýip ol sözüne goşdy. Ukrainanyň lideri Putiniň hakyky paraxçylyk keplesklerini ýa-da süýsürmek isleýändigini belledi. Onuň pikiriçe Putin ursy betetmek üçin anyk şertleriň öňe sürüljekdigi we mümkin bolan käbir egilşikleriň talap ediljekdigi sebäpli onuň özü bilen ýüzbe-ýüz duýsuzmakdan gaçydyrýar. Zelenski Rus liderine batysy güýçlendirmäge çagyryp, Putiniň sanksiýalardan hem-de Russiýanyň ykdysadyetine zarby urýan ikinji derejeli gadagançylyklardan gorkandygyny aýtdy. Bu bellikler Zelenski'nin 17 oktyabrda Washington'da Amerikanyň prezidenti Donald Trump bilen geljekki paraxçylyk keplesklerini ara alyp maslahatlaşmagyndan soň edildi. Ukraina lideri şu ýylyň hasabyna eýýäm 3-nji gezek aktamda gepleşik geçirdi. Soňky duýsukda Amerika bilen mümkin bolan ýarak şertnamasyny, Ukrainanyň Amerikanyň goşunyna dron tehnologiýalarynyň berilmegini, munyň öwezine bolsa uzak ağırlığı niyetlenen Tomahawk raketalarynyň iberilmegini maslahat etmek gözüňde tutulýardy. Emma Trump bu ýaraglaryň Ukraina iberilmegine oňoýsuz garaýandygyny ýaňdatdy. Munyň deregine Amerikanyň prezidenti Russiýany we Ukrainany o gatyslykları derrew betetmäge çagyrdy. Ol ganyň ýeterlik dökülendigini belläp, ýakyn hepdelerde Budapestde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duýsuzmagy gözüňde tutýandygyny ma'lum etdi. Sammitiň anyk seneti entek taýyklaşdyrylmady. Zelenski NBC bilen söhbetdeşlikde Amerika bilen Russiýanyň gatnaşmagynda iki taraplaýyn ýa-da üç taraplaýyn paraxçylyk keplesklerini taýýardygyny gaýtalady. Mundan başga ol söwüş hereketleriniň front liniýasynyň çyzygy boýunça durdurulmagyny we paraxçylyk keplesklerini başlamak üçin o gatysylyklaryň betedilmegini zerur hasaplaýandygyny aýtdy. The Washington Post nesirinin 18 oktyabrda beren maglumatyna görä, Putin 16 oktyabrdaky Trump bilen telefon söhbetdeşliginde uruşyň tamamlanmagynyň şertleriniň biri hökmünde Ukrainanyň gündogrundaky strategi taýdan möhüm Donetsk oblastynyň doly gözegçiligini Moskwa berilmegini talap edipdir. Trump 19 oktyabrda gizliden çykyşynda bu tebitin häzirki ýagdaýda galmanydygyny, şeýle-de Russiýanyň Donetskiň 78% töweregini gözegçilik edýändigini aýtdy. Olar häzirki ýerinde saklanmaly. Taraplaryň ikisi hem ýeňisi yglan etsin, galanyny taryh çözsün diýip Trump 17 oktyabrda sosial ulgamlarda ýazypdy. Ol bu pikirini 19 oktyabrda hem gaýtalap, häzir nähili bolsa şunuň ýaly goýun. Olar soň wagt gelende bir zady ylalasyp bilerler, diýdi. Financial Times 19 oktyabrda ýagdaýlardan habarly çeşme salgylanyp, Trump'yň aktamdaky duýsukda Zelenski'den urusy betetmek üçin Donetsk'den ýüze vurmak ýaly Russiýanyň şertlerine razy bolmagyny teklip edendigini habar berdi.
Emma Trump 19 oktyabrda jurnalistlere beren maglumatynda Ukrainanyň Donetski Russiýa bermegi baradaky meseleni Zelenski bilen ara alyp maslahatlaşandygyny reddetdi. Financial Times nisiriniň maglumatyna görä, Trump Zelenska Putiniň onuň şertlerine razy bolmasa, onda Ukrainany ýok etmek bilen haýbat atandygyny duýdurypdyr. Ukraina üçin mümkin bolan islendik ahirki paragçylyk lalasygynda territoriýa boýunça käbir egliskleriň boljakdygy çak edilýär. Emma Putiniň nämelere razy boljakdygy ýa-da Kiýewa nämeleri hudur edip biljekdigi belli däl. Ukrainanyň konstitusiýasy ýurdun territoriýasyna islendik ütgeşmäniň umumy milli referendumda tasdiklanmagyny talap edýär. Emma şeýle berişlik 2022-nji ýylda Russiýanyň doly gowrumly çözdüşiniň başlanmagyndan bäri ornaşdyrylan harby ýagdaý şertlerinde geçirilip bilinmeýär.